بسم الله الرحمن الرحيم. والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه ونور عرشه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. Başımızın tacı tağsirli, yüzler nurli, diller doğalı hacdadili, yürekler nur iman bilen yalfıllap duran kıymetli arzışlı cavan dostlarım, Huday Tebarek ve Teala badinizin etyen taat ibadatlarınızı bu mübarek ayın içinde Allah'ın dergahına kaldırıyan kollarınız, dininiz, dünyanız için etyen hayır dualarınız Allah barinizden kabul etsin. Huday Tebarek ve Teala para hatsılığı, emniyeti, nığmat bolçuluğu başımızdan ayırmasın inşallah. Şu mahal gurrun başlamakak iyiden gelip durullu da bir az cayba bolsa uğrak süyüşteniz Allah razı olsun. Taşarda savuk bumat. Allah barinizi cennetten cay versin inşallah. Hazreti Ömer'in 15-lenci siretinin içinde gezip 15-lenci bölümü Hazreti Ömer'in siretine girmekek mahtumul işan şu forsatlan qadrını bilmek barada naqat qavayt ye 2 gün hoş bolsa 3 günü vaymış, neçegisi menzilmiş, neçegisi caymış ve dünya misli bir kervan saraymış, gelen yük yazdırıp geçip baradır diye mahtumul işan. Gelen yük yazdırıp geçip baradır. Bir dünya geçerge cay, adam durmana forsat yok. Şu mahal forsatimiz, umrumuz baka adam erzişinin qadrını bilmeli yaş dostlu. 2 ay bundan önce şu celeseni başlamızda doğanımız ettarcan ştada aramızda oturakadani filmi alıp şu bernamaları zevt edip naqat bundan sonra gidip zahmetler çeken doğanımız bunkun aramızda yok. Aramızda doğan mulaqadan iştadı her celesede neçe yıl veri bileş evimizde karşımızda film alaqadan duruyan doğanımız bun aramızda yok. 2 gün hoş bolsa 3 günü vaymış, neçegisi menzilmiş, neçegisi caymış. Bir dünya misli bir kervan saraymış ha dostlar. Gelen yük yazdırıp geçip baradır. Her gaysimiz bir gün şeyle nöbet gitmeli. Allah yatan yerini yaktesin, cayin cennet etsin, hanavadalarına sabır versin, din yoluna çeken zahmetini biz bilen doğan mulaqadan iştadı oturdu. Allah yatan yerini nurdan dolu etsin inşallah. Yalancı yerdel adam uqlasın, yalancı yerdel adam uqlasın, kim kulak bir dinlep sözüm haqlasın, mahtumul nasihat kıl saklasın, täze gelen erler köne saraya diye. Bu köne saraydan gelip geçip barlayan dünya ve Huday Tebarek ve Teala hemmemiz iman avridan ayırmasın inşallah. Bizlerde Hazreti Ömer'in siretinin muqaddemesi şey, yani o gurrundan joda bir zatda. Huday Teala bizde ruh diyen bir zatı koyuptur. Hemmemize ruh var. Şu ruh hatta ulamalar ediptirler. Adamın şu vücudundaki %99 zanesinin ruh teşkil veriyor ediptir. Yani ruh şicre bizlerde kendi yakadani erzişi şicre %99 zanesi insanna ruhu diyakadana ediliyor. O hemen şima tenimiz yani cismimiz, şu gevremiz şuna bir zatla gerek boluşuyal bizim ruhumuza da gerek zatla var. Ollu bir zatları isliye Hazreti Mevlana aytiyada meyleten der sebze ve ab revan zan bovet ki asle u amet azan diye Hazreti Mevlana.
Şuma cismimiz tabiati, suwi, yaşıllığı, avadan yerleri qawwurya. Adam käde bir düdög itiye, adam bir käde bir sebzek itiye, jengele itiye, deryak itiye. Şu tabiati bizim öz cismimiz qawwuryanligi zan bobat ki asli u amet azan. Adamın öz qumdan bolansan şu qumdaki ba tejammulat we awdallyk we bağı bu zatları sen ruh zadın isliye şonu adam bir qawwurya. Emma meyli can ender hayatu hayat zanke can la mekan asli ve yast. Bizim ruhumuz bir ol hayy yani diri bolan Allah'ını hayy bolan diri bolan Allah'ını bizim ruhumuz söýýär. Näme diýip müňde asli otadan bolansaň bir de onu söýýär. Adamın cismi qumdan bolansaň ýeriň zatlaryny qawwurýar da. Gözümüz gözlerini keyif etýär şonu. Şonu ýaly bizim ruhumuz da binäme Hudaý bilen bolmany qawwurýar ýaş dostlar. Bizim cismimizde şu mahal erti bilen adam bir zat imani daşary gidasa öýleneçilim cismiň näme zäfe düşýär. Adam bir zäifleýär. Hom şonu adam bir iýmeli bolýar. Cismiňe bir zat sen hökmen oňa tagziýe etmeli bolýan. Öýlen sen muňa nahar ýeň, gije bolanda sen şamyňy ýeň, agşamlyk ýeň. Cismimizi näme aç bolanda, ajyganda adamyň doýurmaly bolýar. Şonyal bizim ruhumuz da ba. Ruhumuzun da eyni söz we daha gazaý adama subhane ertirligi ýa öýlen ýa agşam ýa. Şonyal ruhumuza da gerek. Hatta ulamalar etdiler şumad namaz nämeden çyryň 5 wagt namaz Hudaý Taala açyp goýupdyr. Bir guradan adam ay hemmesini erti bilen turmak qyyn bolýar, ýasyk adamyň garyn doýýar, ay adam agralýar, okuymak qyyn bolýar, hemmesini ýekja okuýamaly etmändir Hudaý Taala. Nämeden çyryň hikmetini aýdypdyrlaşyň 5 wagt namaz joda goýulýarlygy adam bir oturanyny ertirligine, öýlenine, şamyna hemmesini ýekja iýeýin diýämi? Ýok, her gaýyn joda emel meýdan hezmetmeli. Eyni hikmeti şi erti namaz okuyan öýleňe çellim ruhun şonu hezmetmeli. Yani şu ruhun tagziyeti haşy. Öýlene barýanda gaýtalap öýle namaz okuyan Hudaý bilen bolýan ikinlik çellim meýdan içindäki hezmetçiýaly ruhun da ibadetin tagziyetini hezmetmeli. İkinciden sonra agşam okuyan her gaýdyn joda Hudaý Taalaň goýanlygy ruhun da pes gazasy barmyşdyk, tagziyeti barmyşdyk. Hemmesini ýekja bir guradan bolmaýar. Binäme şu 5 wagt namaz joda goýulýarly ruhun da şonu hezmetmeli. Pes adamyň ruhy bir de bir tagziye gerek bolýanmyşdyk. Indi bu gurrunly mugaddeme Hazrat Ömer radıyallahu anh şu ruhi kısmattan Hazret Ömer asi biptir. Yani näme? Ruhunun gazatı giýje goýulypdyr. Hazret Ömer kafirleri sevip başlapdyr. Kafirlere lanet edip kafirlere sevip başlapdyr. Hazret Ömer dursun Resulullah aleyhisselam kafirlere lanet edip başlapdyr. Hudaý Taala şol adamlaryň yani kafirlere Resulullah aleyhisselam beddua edipdir. Mala Allahu quburahum ve buyutahum nara. Hudaý Taala şolon gawrlaryny yani kafirlaryň gawrlaryny, öýlerini, bir rawayatda garynlaryny otdan doldursun. Bizi namazymyz giýje goýdular dipdir. Näme gaza her dadyň ruhun wagtyndan giýje galansaň Resulullah aleyhisselam kafirlere beddua edipdir. Emma bu wagya nämeden çyryň? Hicretiň 5-nji ýylynda Resulullah aleyhisselam Medine'de Mekke'den barandan 5 yıl sonra Khandaq jengi tarihte kän eşdiýäňiz Ahzab da diýip aýdylýar. Oňa jengi Ahzab yani hizbli, guruhlu, tamam Arap kabilaly üýşipdirli İslamı nabud edilip. Ama muňa jengi Ahzab yani hizbha guruha diýdik da. Ýöne ma'rufra Khandaq tarihte kän eşdiýäňiz Khandaq jengi 5-nji ýylda bolýar. Yahudiler Medine'de yaşayan Yahudiler Medine'den çıkarılandan sonra bula hemişe nefret bilen yaşap ýörerler. Mekkan Qurayşlaryna barýarlar. Siz üçseňiz biz de Medine bilen arkalarından vurayly. Yani naqza ahd edeyli, hıyanet edeyli, ahd çekani edeyli. Siz de Mekke tarapdan gelin arkalarından da biz
şi musulmanlary tamam edeyli. Resulullah aleyhisselam yani Muhammedi yerine düşýärler, ýok edeyli ýakadany Cengi Ahzab ya hemen şu Cengi Khandaq tamam Arap kafirler kabileler hemmeti üýşýärler. Tedatlar 10.000 nefer bolupdyr sallary. Her kabileler üýşýär, her taýfalardan gelýärler. Berde Yahudun özü 3.000 nefer bolupdyrlar. Sanly 10.000'a barıpdyr. Şondan hemmeti Medine garşyn hujum edip gaýtmaly. Musulmanlar bu habary eşdellerini, bilan sallaryny eşdellerini musulmanlar bir sanly kän bolanda yüreklerine bir gorku gelipdir da. Hudaý Taala aýtýar: Auzu billahi mineşşeytanirracim. İz ja'ukum min fawqikum ve min asfala minkum ve iz zaghatil absar ve balagatil qulubul hanajir ve tazunnuna billahi az-zununa. Hudaý Taala aýtýar: size defäňizden, ardyňyzdan sizlere kafirler dopdorşyk gaýdan wagtlaryna sizin gözleňiz gorkudan ýaňa gözleňiz çykçak bolanda we yürekleňiz adam yüregde gorkonna şu hanjaräňizi yürekleňiz gelen wagtynda hatda sizin özüňiz Hudaý barada bet gümäller yüreňize getirdiňiz. Ey bin hazra bolarka dip ve tazunnuna billahi az-zununa. Hudaý barada hatda musulmanlar yüreklerini nazara bolarka bilen öwünde da biz durup bilersmike? Aýyny biz tamam boljak dip yüreklerini şizire bir biderek şekle gümälle geldi diýär Hudaý Taala. Hunalika betuliyal mu'minuna ve zulzilu zilzalan şadida. Mu'minler şu taada imtihan edilili. Adamla imtihan edilýär. Şu taada mu'minler imtihan edilili ve gaty bir sarsmaklyk, titremeklik mu'minler tuttu diýär Hudaý Taala. Bila mu'minliň öýleri olan sanlaryndan bir wujudlaryna bir gorku gelipdir. Emma munafıklar da var Medine'nin içinde. Ve iz yekulul munafiquna vellezine fi kulubihim maradun ma va'adana Allah ve rasuluhu illa gurura. Bu munafıklara da acip fırsat gelipdir. Bula da musulmanların arasına gelakadani ma va'adana Allah ve rasuluhu. Bize Hudaý bilen Rasuli vaade bermedi illa gurura, meger boş hiç pusatlardan bizleri üýşiripdir. Vaadelerdedir yalanmışdygy bilen bir hemme üýşgelýärler biz dargadygyny tamam bollygyny biz Medine diýen aslen şäheriň özü galjakka diýip bula da beýtir musulmanlaryň yüreklerini içerden gorkuýyn salyp başlapdyrlar. Ve iz qalat taifetun minhum ya ahle Yathrib la muqama lakum farji'u ve yesta'zinu fariqun minhumun nabiyya yaquluna inna buyutana awratu ve ma hiya bi'awra. Yine bir münafıklar gelipdirler, ozr islep yalandan ay bizim öýümizin muhafizi ýok, bizim öýümizin goryjysy ýok, goryjy adamlar ýok. Hudaý Taala aýtýar: "Wa ma hiya bi'awra." Öýlerinde muhafiz ýok däl olaň diýär, ba diýär. "İ yuriduna illa firara." Faqat firar etmekligiň, gaçmaklygyny islediler ola diýär. Yani yerli yerden bulada da gaçjak bolup başlapdyrlar münafıklar. Şondan sahabalar Resulullah aleyhisselam üýşürýär 10.000 nefer bolup kafirler gelýärler. Meşweret näme diýäňiz? Naga ders Resulullah aleyhisselam men aýtýan zadym bilen boluň diýen akda sahabalar üýşürýär. Meşweret, salahu meşweret etmeklik her işde akyllan tawaş diýilýär. Adam bir gawuz atda, ýöne bahsi mıňsünden gitmäýli. Resulullah aleyhisselam sahabalar üýşürakadan meşweret etipdir. Şolaň aralarynda Hazreti Salman Farsi İftihar İran zemin molan Hazreti Salman Farsi radıyallahu anh bir nezer berýär. Many hemmäňiz bilýäňiz tarihda biz ýurtlarda, Fars ýurtlarda, Ejem ýurtlarda jeng molunjak bolsa, sanymyz olardan az bolsa, ya Resulullah biz Khandaq gaziýas, biz çukurlary gaziýas diýär. Salman Farsi Isfahanda ýaşaýar, hakykatyň ýerinde gedakadany ýogam ateşkedäni dädesi şoň takçysymış Hazreti Salman Farsiň. Näçe ýyllap hündürmän saklaýar. Salman Farsiň ruhi bizatly bilen tegziye bolmaýanmyşdyk, bizatly bilen gany bolmaýanmyşdyk. Şondan Suriýe, Şam taraplara gitýär. Ateşperestlikden Mesihiyet dini tapýar, Mesihiyete geçýär. Keşişleň sanyna girtir Hazreti Salman Farsi. Bir wagan hakyň ýerine gezip ýören Mesihiyet dininiň ilki ahyrlar döwürlerinde bir ýoldaşy ola edipdir, meni dünýeden ötüp barýan, ýöne biziň kitaplamada wada berilşi
Mekke yurtlarında, Hicaz yurtlarda bir ahir zaman peygamberi gelecek. Öz şehrimin kadırını bilmen çıkarıp göberjekle bir bağlık yere Yesrib diýilýär. Sen git şo tallary, sen inni Mesihiyet dine soňlap barýa, git de şo tada ahir zaman peygamberini sen sataş. Maňa Hudaý ömür berse barartym, ýöne men ömrüm gysga boldy diýe. Hazreti Salman Farsi gynçylykly bilen barýa ýoly berdi, bolýa hulasa Medine ýetipdirdi. Resulullah aleyhisselam Mekke'den gelmeke Salman Farsi Medine demiştik. Ve her hal imana girye, ne tenha imana girye, İslam dairesine bir giriptir Hazreti Salman Farsi. Resulullah aleyhisselamın ehli beytinin sanını da giriptir. Nagat bir ulukon saadet, hakkın ýerinde gezensen Hudaý Taala köklep ahirde barıp Resulullah aleyhisselamın dinine, imanına bir girye. Resulullah aleyhisselamın içerisine de giriptir. Hendek gazylyp tuka Salman kimlerdenşi? Mekkeli sahabaly bizlerden nipdirle. Medineli baba bizlerden siz gelmekäňiz bizde ýaşap ýötdi. Resulullah aleyhisselam hiç gaýtyňyzdan Salman bizlerden ehli beytden nipdir. Salman bizlerden ehli beytden nipdir Resulullah aleyhisselam. Şol Hazreti Salman Farsi radıyallahu anh Resulullah aleyhisselam'e Hendek gazyly. Medineň bir tarafy dağlyk, bir tarafy bağlyk. O tallardan gelip biljekge gelasalaşy başdan gelmeli. Gün doğur tarapdan bir de gün batar tarapdan. Şo taýin biz gazyly ya Resulullah diýe kadany nazar berýär. Resulullah aleyhisselam aýdypdyr, cennet 3 adama aşyk diýipdir. Şolarda sanany subhanallah cennet her bir adam şu oturan cemaatli hemmemiz cennete aşykda. Emme cennetin özü 3 adama aşyk diýipdir Resulullah aleyhisselam. Deslap kızı Hazreti Ali radıyallahu anh cennet Hazreti Ali'ye aşık muştak diýipdir. Basımrak özünde şunu yerleştiresi gelýär diýipdir. İkincisi Hazreti Ammar ibn Yasir diýen sahabaga cennet muştak şuna diýipdir. Üçüncüsü Salman Farsiga da cennet şol adama muştak diýipdir. Buna aýdylanna ey fakat şu 3 nefere hulasa bolup galy, şu 3 nefere cennet muştak. Her zamanada arasda imanın içine ýaşaýa, özüňiz ýaly halali halal vel haram milyen mana Resulullah aleyhisselam şu wagtdakileri aýtdy, her wagtdakiler engize bolsun ýakydan. Şu mahal şu cemaatin arasında da oturan hökmen badyr cennet şol adamlara muştakdyr. Näme ýaşap ýöka dogurlugy ba, ihlasy ba. Cennet inşallah hemmeňize de muştak bolsun. Yankı kafirler hemmesi Medine'nin döwrüne gelýärler, muhasaret ýerler. Muny bir hulasara gadadan ýygnapdys. Bir aýy goly bila muhasaret ýerler. Kılıç bilen uruşmaýarlar. Bir 3 nefer kafirlerden helak bolýar gitýär. Ýöne bir ok ýaý atışýarlar. Yankı oklary tirandazy edişýärler. Kafirler geçecek bolýar, musulmanlar berden saklan yerle içerideki Yahudiler de Resulullah aleyhisselam bilenne Hazreti Zeyd ibn Harithani 300 nefer bilen iveriye Medine'nin içindekileri kontrol edin deyip bir aýy goly şygynçylykda durýarlar. Soňra Resulullah aleyhisselam dua edipdir. Allahumma munzilal kitabi sari'al hisab ihzimil ahzab Allahumma ihzimhum ve zelzilhum rawahu Tirmizi rahimahullah. Hudaýa ey kitabı indirýän Hudaý, ey hesaplary basymlykda görýän Hudaý, şu hizbleri, şu ahzaplary dargat ýakadany, şolary bir wujudlaryna gorkyň sal, şolary bir sandıramaklyk wujudlaryna sallyp Resulullah aleyhisselam şolary beddua etdi. Ondan soňra bir gaty sowuk ýel gelýär. Bular şol öz çadırlaryna durman başarmaýarlar, oň üstüne de öz aralaryny ihtilafla bolýar, agzalylykla bolýar. Oň üstüne de Hudaý Taala perişteleri iyi beripdir. Yankylan atlaryna, minýän düýelerine bir ru'bi, gorkyň salakadan duran ýerine atlan özi bökýän bolmaly, boşanýarlar bolmaly, her gaýsy beýlek şeýler gaçýa, şondan ýygnanakadan toplanyp yankylan hemmeti gidip başlaýarlar. Ohan bi musulmanlaryň nefine walakadan 10.000 nefer bolup gelýärler. Ýene Hudaý Taala musulmanlary baş ýokary edakadany bilen mugabellerinde çykarýar. Hudaý Taala aýtýar:
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. Ey iman getiren mu'minler, Hudaýyň size beren nygmatyny ýatlaň diýe Hudaý Taala. İz ja'atkum junudun, sizlere goşulla geldi. Fa arsalna aleyhim riha, olara biz yeli, gaty yeli, sawuk yeli ýeberdik. Ve junudan lam tarawha, yine sizin görmeýän goşullaňyzy, ýani perişteleri ýeberdik. Olaň mal garalarynyň arasynda tanaplaryny çözüp, mallaryny kawakydany sizin görmeýän goşullaryňyzy ýeberdik. Şo nygmatlary ýadyňyza salyň diýip Hudaý Taala şo jeňden soňram şu aýany indirýär. Emma indi biziň mowzumyz Hazrat Ömer radıyallahu anh Handak jeňinde Hazrat Ömer'iň näqşinäme. Hazrat Ali aýtýar, biz Rasulullah aleyhisselam bilen Handak günü kafirler bilen jeň etdik, kafirler bilen uruşdyk. Ola geçecek bolýar, biz geçirjekkä bolýar, ola okat ýaly biz berden Goriyet, Medine kaljakkä bolup. Şola bizi ikindi namazymyzdan meşgul etdiler. Yani ikindi namaz, ikindin wagt boldy. Bizi ikindi namazymyzdan meşgul etdiler. Gün batmana golaýlady. Günni aýagyny ýere urandan soňram, gün batmana aýagyny ýere urandan soňram jeparam tagsirimiz aýtýar, 4 aýagydan gün aýagyny ýere urandan dogry 4 aýagada batýar. Gün batmana golaýlady diýe Hazrat Ali. Şonda Rasulullah aleyhisselam beddua etdi. İkindi namaz geçip barýar, günne batyp barýar. Rasulullah aleyhisselam mala Allahu quburahum ve buyutahum nara kema şagaluna an salatil wusta hatta gabatiş şems. Ravahul İmam Bukhari rahimahullah. Hudaý Taala şu kafirlaryň gabrlaryny otdan doldursun. Hudaý Taala şu kafirlaryň öýlerini otdan doldursun. Bir rivayetde de Hudaý Taala şu kafirlaryň garnlaryny da otdan doldursun. Bula bizi ikindi namazdan meşgul edip bizi güýmep ikindi namazymyz giýje goýdurdylar. Gün batmana golaýlady. Allahym şulan gabrlaryny, garnlaryny, öýlerini otdan doldur diýakadan Rasulullah aleyhisselam beddua etipdir. Gün batýa Hazreti Cabir diýen sahaba ola aýtýar. Gün batdy ikindi namaz geçipdir ha. Emma näme üstüne geçipdi? Jeňiň üstüne geçipdi. Gün batandan soňra Hazreti Cabir aýtdy, aňyrdan Hazreti Ömer ýetişmän gelipdir. Hazreti Ömer de o başda kafirler bilen savaşyp duran. Hazreti Ömer aňyrdan ýörtäkidan geldi, gün batandan soňra feja'ala yasubbu kuffara Quraysh. Hazreti Ömer gelişini şu kafirlere sevip başlapdyr. Agyndan çykan zatlary Hazreti Ömer sevip başlatdy diýe. Şol Handak günü ikindi namaz geçip gün batypdy. Nagşamyň wagty giripdi. Hazreti Ömer kafirlere sevip başlady. Ve kâle ya Resulallah, ya Resulallah diýipdir Hazreti Ömer. Men ikindi namaz okuýmaklygy başarmadım, ikindi namazymy okuyup bilmedim, gün batdy ya Resulallah, gün batdy men ikindim geçdi diýipdir. Rasulullah aleyhisselam aýtdyr, ve ana wallahi ma sallaytuha. Ey Ömer, wallahi men de namazym geçdi diýipdir Rasulullah aleyhisselam. Ve ana wallahi ma sallaytuha. Ey Ömer, wallahi biziň de namazymyz geçdi, ikindimiz geçirdi şala diýipdir. Şondan Rasulullah aleyhisselam täret kılýar, başgalara da täret kıldyrýar. Bothan diýen bir oýda ikindi namazy agşam namazyň wagty girende agşam okuýman diýip ikindini kaza edip ikindini okuýarlar. Soňram da agşam namazy okuyupdyr Rasulullah aleyhisselam sahabeler bilen. Yani şu Handak gününde Rasulullah aleyhisselam bilen Hazreti Ömer sahabalyň ikindi namazy geçipdir. İmam Bukhariň rivayetişi. Inni wezen nagat hassas yerişi ikindi namaz geçensen Rasulullah aleyhisselam olara beddua edipdi. Hazreti Ömer olara sevipdi. Näme diýip? Yan kaýtýanymyz şu ruhun gerek wagty bolýar da gerek wagtyndan geçirýärli. Hudaýyň buýrugy geçirildi. Hazreti Ömer de jydanak Rasulullah aleyhisselam da olara beddua edipdi. Nagat ders waşy jeňiň üstüne namaz geçdi. Ey nagat bihude namazla biziň üstümizden geçýär. Rasulullah aleyhisselam nämeň üstüne namaz geçipdi da beddua edipdi. Bir de ikindi namaz ha. Şu ikindi namaz inşallah bir mufassal gurrugny açaýly.
Nämen üstüne ýaş dostum, ýaş oglalla. Namazyň wagtlar 5 wagt namazla üstün geçýär, bir etena walaqadany namaz geçdi, geçmedi, bir ähemmiyet durulýar. Selefle wa öten ýagşylar, geçen ulamalar namazyň evvelki rekatynda Allahu ekber diýmek, Allahu ekber, şoňa ýetişmeseli merizläp ýatýarmyşlar, iýadetine soramana gelýärmişler şol adamlara. Merizläp ýatýar, nämeden sirem ýaty? Ayş evvel Allahu ekber amam bilen yetişmedim diýip iýadet edilýärmiş. Merizläp ýatýar, ýorun şökli ýatýarmyşlar. Yani nagat ehemmiyet berýärler. Namazy geçenaka, namazy geçse de bu adamlar näzere bolmaly? Fakat şol evvelki Allahu ekber'e yetişmedik diýende merizläp ýatýarmyşlar. Näme? Manevi zereri hesap etýärler. Eýni maddi zerer çekişimi diýil bir muamele etýän, bir azajyk dünýämiz zerer çekilenine näçe ullap şaýat äsap gurt bolsun. Öýe gelende zenanaň da bir zat diýjek bolsa, ay aňyrakda durdy, häzir men golaýymdan gelmedi. Oglanjyklaňa äsabyň çekmeýär, näme azajyk dünýeden zerer çekipdirsiň. Emma manevi zerer biz hesap etmeýän bolupdyr. Azajyk dünýämizden sirem, äperkitjek dünýämizden sirem. Kime bun, kime ertirlik dünýäňden sirem. Ol gewün dewen dünýäňden sirem. Sen näme ýygnanyň äperkitjek dünýäňden sirem, azajyk bir adam hesaret gelse, azajyk bir zerer görse, eýemskine adam näme etýär, asap garjaşýar. Zenany da keplasa, aňyrakda durda men golaýymdan gelme, çağalyň da golaýyndan getirmelle. Her kim şu wagtda zeň urasy o bilen sen asap näme? Zerer bilýärsa, emma manevi zereri hesap etmeýän bolupdyrsa biz. Manevi zerer hesap edilmeýän bolupdyr. Bir wagtda Hazreti Ebu Davud es-Sejistani Sistan Beluchistan'dan Hazreti Ebu Davud Sahih Sette diýilýär hadisse 6 däne bir sahih hadis kitaplar var. Hazreti Ebu Davud şoň biri Rawahu Ebu Davud diýip hadislerde nakl edilenine gelýändir. Kerze Harisi diýen bir tabiillerden sahabalar gören adammışdyk. Hazreti Kerze Harisi şonu görüpdir da ýankyň salamyna barypdyr, şon bilýän zadyny, hadisi bilýän bolsa şonu öwreneýin diýip barypdyr. Hazreti Kerze Harisi bu gadri ağlap duran bolmaly. Aslında dume gözlerinden yaş gaýtýän bolmaly. Jydaman ağlap Hazreti Ebu Davud rahimahullah näme diýjegini bilmeýän oturdum diye bu gadri ağlaýa, bu gadri göz ýaş etýär. Jantay maňa bir olakon musibet ýetişdimike, bir baglasyny elden berdimike, maňa bir agyr bir ýagdaýla düşdimike, bu ağlamaklykla näme alametike? Ay ahyrda soradım. Ey Kerze Harisi, sen şigat ağlaýanyň illeti näme diýipdir? Näme diýse gawy? Aýdan zady näme bolsa gawy? Günnegice bir hizb Kur'an-ı Kerim'den okuýatdym diýipdir. Öten akşam Kur'an okuyup bilmedim, şoňa ağlaýan diýipdir. Günnegice bir hizb Kur'an'dan okuýatdym. Öten akşam men Kur'an okuyup bilmedim, men ağlap duran zadyny özde. Men öten akşam Kur'an'ı açıp Kur'an okuyup başarmadım. Ay bir günah eden bolmaly. Şu tawfik Kur'an okuymak tawfiki Hudaý Taala menden selb edipdir. Men şonu okuyup başarmadım. Mundan aňyrda näme musibet gerek maňa diýipdir. 5 wagt namazy geçiren adam daha. Günnegice Kur'an okuýatdym bir hizbden, öten akşam şu tawfik maňa berilmedi. Hükmen men bir günäm bolan bolmaly. Şondan sirem maňa mahrum edilipdir. Şondan sirem ağlap durmuşda. Yani erzişin bilýär. Näme erzişini? Manevi hesaret çekse o dünýäsine biderek bolýarlygyny erzişin bilýär. Dünýäsinden sirem ağlany aka. Bir hizb Kur'an okuýatdym, şonu okuyup başarmadım diýä kadany ağlapdy. Ya bizim İmam-ı Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh bu adamlar näzire ýaşap geçipdirler. İmam-ı Azam deslap namaz gijelerde okuýanny 300 rekat namaz okuýarmış gijelerde. 300 rekat namaz okuýar.
Birden anan biri aýtdyr, şonu görýäň şu İmam Azam diýipdir. Gijelerde 400 rekat namaz okuýaşy diýipdir. İmam Azam aý şu 400 rekat diýdi. Yalandan menne etmeýän işim bilen ewilýän adam bolamaýyn diýip günne gijende 400 rekata geçiripdir da. 400 rekat namaz okuýamışdyk İmam Azam. Soňra İmam Azam rahmetullahi aleyh dünýeden geçende şu iki däne mübarek diýdiler wa edil düýäň diýýal bolupdyr. Düýe näzire ýeri aýagyny wurýa diýdiler çiýşe. İmam Azamyň diýdileri eýne şu düýäň diýýaldy diýip aýtýarlar. Ezbes rukuk edip secde edip aýaklaryny diýdilerini wurupdyr. Şu diýdileriniň öz düýäň diýýal bolup galypdyr İmam Azamyň. Hysaret manevi zererli biter ulu zatdyr musulman dogalla. Raýat etýändir, bilýändir. Ýöne şu namazymyz hasy ikinni namaz. Bide bir pezeşik bir zat aýtýar, sen falanyň sen gandyň madyr, feşaryň madyr, diabetin madyr, falan derdiň madyr. Ýa bir mutakassis gowareşiden sana bir zat aýtýar, sen meselem buğdaýdan bolan bir zat iýme, ýa sen ol çöregi iýme. Adam ýemşkini näme etýär, özüň gorýa. O hökmenni gorýmaly. Pezeşikden bir zat men etýär, adam ýemşkini şondan saklanýar. Bir de bizim manevi derer berýän zatlamyzdan da saklanmalydyr ýaş dostum. Adam näme etýär? Gün çatırdap kızgın vuran wagtynda eýemçkine günün kızgyndan kölege garşyn gaçýar. Adam cehennemiň de kızgyndan gaçmaly bir ýagşy zatlara. Hemişe bernamasynda bolmaly. Günün kızgyndan gaçýar, o cehennemiň de kızgyndan gaçaýlaw. Bu güne bizim ahiretimizde yakamasın. Kul naru cehennem eşeddu harra diye Hudaý Taala. Cehennemin odu havri güýçürekdir bir dünýäň gızgınlarından. Ya 10 saat bolsun, 8 saat bolsun, aýak üstüne durmany bir tofur ýaş oglurlar we döwerekde işläp ýöň jaban dostum, ýaş dostum, deň duşum. Döwerekde işläp ýöň 8 saat aýak üstüne lap durmana deskan maşynda başarýan. 10 saat durmana başarýan, ay ezafekar urýan 14 saatda şaýat aýak üstünde şeýle durmana başarýan. Emme 5 daýygalyk namazlygy menaqydan şu namazy başarmaýan bolsaň, ýani manevi zerer hesap etmeýärse, 14 saat aýak üstüne durmana razy ha, 14 saat näme dip, ay aýak üstüne durmasaň birazajyk dünýämiz şaýat zerer çeksin, zerer dedi ha. Şunu arttıracak bolar. Emme 5 daýygalyk aýak üstüne durakadan namaz okuýmaly, muňa barmaýan bolsaň, bir olokon husran molye. Ýaş dostlar, Hazreti Emr ibn As ol sahaba näme diýe? Muny aýtmaklykdan adamlara gorkuýyn salmaklyk da, hemişe engizeşi aýdylýar, hemişe teşviği aýdylýar. Emme bir de dinimize gurrun edilipdir. Hudaý Taala bir tarapda rahmeti bolsa, Hudaý Taala bir tarapda gahary da bar. Hazreti Emr ibn As aýdypdyr: "Law ya'lamu ahadukum haqiqata cehennem la salla hatta yankasira salbuh." Sizin biriňiz cehennemin haqiqatyny, cehennemi bilsetdiňiz diýipdir. Şu biliňiz döwülýänçe namazdan galman namaza meşgul bolardyňyz diýipdir. Näme? Manevi zererler eger adam bilýän bolsa, cehennemin haqiqatyny bilýän bolsadyňyz diýipdir. Biliňizi şu döwülýänçe biliňiz galdyrmardyňyz diýipdir. Ay men Hudaý bilen özüm oňuşaryn, Hudaý bilen men özüm oňuşaryn. Hudaý Taalaň huzurunda durulanda İmam Azam ýaly adamla tamamy hadise naqli zatlaryň hemmesine ýetip bolan adamla ahiretini gaýgydyp gijelerini yatmany diýdilerini düýäň diýdine meňzetýärler bolsa, Hudaý bilen men oňuşaryn, ne amel we ne ihlas we ne bir dogry eňil galmak ba Hudaý bilen özüm oňuşaryn. Hudaý Taalaň huzurunda adam kıyamatda durandy diýe Hudaý Taalaň gahary, Hudaý hemmemizi Allah'ın gaharından saklasın ahiretde. Hudaýyň gaharynyň mugabeline bir bende duranna häzir kepleme dursun, oňuşma dursun, ýüzündäki etleň özi patdyla gaçmany durýar Hudaý Taalaň azamatynyň beraberinde. Adam bir azazyk bir manevi zererlerini hesap etmeliler. Hazreti Ömer radıyallahu anh aýtýar: "La hazza li ahadin fil islami adaa'a as-salah."
şu namazın zayi etýän adam, namazyn geçirýän adam İslamda oň paýy ýokdur. Men özüm musulman ýakadan tanamasyn dipdir. Yani Hazret Ömer aýtdy, amyny bu oturan adam aýdy näka? Ulamalar hem şuň üstüne gurrun edipdirler. Hatta aýdypdirler, şu namazda geçirýän adama başga zady gurrun etmek gerekke, şuň özü ar, şuň özü utanç, mundan aňyrda biýawrylyk gerekke. Näme mujtahidle gurrun etdiler, şu namaz okuyan mujtahid diýen kim? İmam Azam Ebu Hanife bir tarapda, İmam Şafii bir tarapda, İmam Ahmed ibn Hanbal, İmam Malik 4 tane mujtahidle gurrun etipdirler. Näme? Şu namaz okuýmayan adam kafirmi, imandan çykýarmy, musulmanmy? Inni imandan çykýa çykmaýanlygyny goýaýlypdir ulamalar. Şundan aňyrda biýawrylyk gerekki kim? Sen namaza eňilmeýän bolsaň, seni şu mujtahidle kafirmiň, musulmanmyň şuň arasynda seni gurrun edip ara salypdyrlar. Mundan aňyrda biýawrylyk gerekki kim diýip ulamalar şeýle aýtýar. Adam bir ähemmiýet bermeli zatdyr. Hasa ikinni namaz. İkinni namazyň bir öz has bir fazileti var. Hudaý Taala hafizu alas salavati was salatil wusta. Namazlaryň hemmesine gaýym bolun. Köplenç müfessirler şuna täwil etýärler. Hafizu alas salavati was salatil wusta. Namazlaryňyza muhafazat edin, gaýym durun. Emma ortaky namazyňyz wusta diýeni köplenç müfessirler ikinni namaz alypdyrlar. Şu ikinni namaza beter gaýym durýlyň. Ya ayalla golla bişir düşür etýän şondan ewün çärek et. Aýşy bişir düşüre meşgul bolaqydan ikinniň gün batýan wagtyna eltmäne goýmaýlyň. Ya bişir düşüre meşgul bolup başga bir zady güýmene akadany ya hasa ya şoglalla ikinniň ara namazyň wagty elhamdülillah daýaw durýarly daba ya ikinniň ara bazıları köklep ayalla gollada köplenç ikinniň aradan ewünçe sawmalla. Ikinniň tek namazyň geçmekligine sebep bolor. Şonu bir bärekde bitirip gaýtmaly. Hemme zadyny ikinniňe goýup ikinni namaz geçmekligine ýaş dostum ayalla gollo ikinni namaza gaýym durýlyň. Şonu Hudaý Taala tavsirýär. "Was salatil wusta." Ikinni namazyňyza gaýym bolun diýär. Rasulullah aleyhisselam aýtýar: "Ellezî tefutuhu salatul asri ke'ennema wutira ahlihi ve malahu." Rawahu İmam Buhari rahimehullah. Adam manevi zererlerini hesap etmeli. İkinni namaz geçýän adam diýipdir Rasulullah aleyhisselam. İkinni namaz geçýän adam guya tamam eçerti ähli tamam eçerta, yani çağajyklyň, yeke çağajyklyň eçeriň we tamam maly şol adamdan selb edip sıfırlan ýaldyr diýipdir. Yani ikinni namaz geçýän adam manevi gysmatyndan hesap etseň näme bolmaly? Rasulullah aleyhisselam maddi gysmatyndan düşündiripdi. Sen ma şu ikinni namazy geçýän adam tamam eçersi şol adamdan sıfırlsa, bir öz sommalaqydan alsa, nagat bu ulukon bir hesaret bolýar, nagat bir ulukon bir agyr musibet bolýar. Sen tamamy ähliň senden alynan ýaly, tamamy malyň senden alynan ýaly. Näme? Ikinni namazy geçiren adamyňky diýipdir. Inni manevi tarapdan hesap etseň, bula näme bolmaly? Fakat ikinni namaz Rasulullah aleyhisselam aýtdy. On bir 5 wagtla da şu duruşuna geçýän bolsa, bu adam näme nagat bir ulukon hesareti bu adam çekýän bolmaly. Ya ikinni narala toýla bolýar. Adam öz günäsi, öz ýüki, adam öz ýüküni gaýgy etmeli. Öz ýagdaýymyzda näzire bolar? Yaş ayal gollo, yaş dostlum, ştoy edilýär, dogry ikinniň wagta taýlary köklenilýär. Dogry ikinniň wagta hemme üç melekle şo wagta bolýar. Bir müň üstünden sen ol ihtilat bolup zidde felsefi nikah. Nikahdan hedef Rasulullah aleyhisselam'ın sünnetinden. Bagat hazine hayi izafa hazinele bolýar. Bir dostla we Hudaý için aýdylýar, bir dostla we özü lenk bol gezipýärdi. Häzir bir şey mehriyetini jurlajak, şu toýunyň bir evveliye zatlaryny jurlap bilse olakon zat näçe wagtlap döwrekde, gurbetde gezipýär. Fagat şu toý tutjak, o da bir ikinni ara bir falan ýerde bir falan zarur merasim tutulmaly, bir aýlap gurrun edilsin bizinkini. Ýa şol gelin boljak, dogan aýtýar şoňa, ýa-da men öz bir tefekkuraty we
näçe wagtlap, näçe ay ömrüni goýýa, fagat şoňa falança hazine etjek, şoňa bermeden çirim. Biýeseň öz berip hesaratyň öz hazine-i maliň oň üstüne nagat neferiň namazynyň geçmekligine sen sebep bolýan. Nagat neferiň namazynyň galmaklygyna sebep bolýan. Sen bir manevi hesarati, yani adam bir hesap etmelimi? Bir adam öz günäsini gaýyk etmeli, adam özü näzere bolarken bu halkynkyly da saňa bir özü ýük bolmaklygy musulman adamda şu zatlar bir ýadyna salmaly. Munna näme Mahtumul İşan aýtýarda, munna näme iş etseň anna soragly. Bir hesap zat ýok-a. Munna näme iş etseň anna soragly, ýagşy emellerden bolgyl ýaragly. Şu wagt bir pelledir ey adam ogly. Ahiratda dirige jogap tapmaz sen niye Mahtumul İşan. Ay Hudaý Taala sorasa, sen sebep bollanmy şu bendelemeň näçe yüz neferiň namazynyň geçmekligine, sen sebep bollanmy şu men haram eden ihtilalatlama, bizre bir men söýmeýän ýollamyň gelmekligine sen baýs bollanmy, sen sebep bollanmy diýse, ahiratda dirige jogap tapmaz sen niye Mahtumul İşan. Adam bir zire ýaşamaly, Hudaý da bir jogap berer ýaly bolsun. Öz günäň özüňe adama kän halkyň da günällerine sebep bolmaýlyň musulman dogolla. Bir de Hudaý Taalaň berýän nygmaty hökmen Hudaý Taala imtihan etýänlere her zatda. Yani şu mahal Hudaý ömür berýär, biz imtihany geçýäs. 5 wagt namazla bamy, halal haramla bamy, Hudaýyň dinine, Hudaýyň berýän nygmatlarynyň mugabeline hemme zat bir hesap kitap zat yok yaş dostlar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam, İmam Bukhari, İmam Müslim'in rivayeti. Ahirki gurrun inşallah şu bilen gurrun ýygnar. Resulullah Aleyhisselam sahabalary bir kavm misallary urýanmışdyk da şu Hudaýyň nygmatlarynyň gadryny bilmek barada. Özümizde de şunu deňäýliň, haşy Resulullah Aleyhisselam sahabalaryny ýüşürip bir zat aýtsa, Guya kıyamete çellimşi oturan keplep duran bizden çirim Resulullah Aleyhisselam, bizden çirim özümüze aydan ýalşo. Resulullah Aleyhisselam bir wagt misal gurwaýdypdyr. Beni İsrail'la 3 tane adam batdy dip. Beni İsrail'la 3 adam ýaşapdyr. Yani 3 adamın gurrunu da Beni İsrail'la bir wagtda 3 adamın misalyny Resulullah Aleyhisselam aýtdy. Biri ebresmişdik. Ebres ýen alalyk barmışdyk. Beni İsrail'le ýaşap ýören adam alalyk barmışdyk. İkilenji adam aqra'mışdyk. Yani saçsız adammışdyk, saçy ýok. Üçüncüsü a'ma, körmüşdik, gözü ýok adam. Indi Hudaý Taala bular imtihan etjek. Hudaý Taala bulara garşyn bir perişteni berýär, adamyň şekline daqadany. Ol perişte gelakadan deslap innam ala bolan adamyň ýanyna gelipdir. Sen näme zady gawwarýan diýipdir. Ol adam aýtdyr, ay gawwarýanym belli da, men şu eziyet çekinýänim, şu innamymda, derimde şu alalyk ba. Adamla da bir men ýokşurýan mükadiýän, bir ruhiýan bilen oýnaýar, şu menden aýyrlasa diýipdir. Yankı perişte elini çekipdir adamın şekline da. Besleğine bolar diýipdir. Kullin inname salim adam molakadan, dersa bir awodon düz elakadan içinden bir şeffaflanyp, dersi düz el galypdyr yankı adamın. Indi nämen gawwarýan sen mallanypdyr. Onda ol adam aýdypdyr. Hey men gawwarýan zadym şu düýän bolsa diýipdir. Düýän men gawwarýan diýipdir. Hudaý Taalaň gudraty bilen yankı bir däne 10 aylyk botla mal bolup duran düýäni ýankyga berýär Hudaý Taala. Bu adam islegi bolly. Indi düýe botla mal düýe maňa berilýär. Rengi de dogurlandy. Mundan indi gitýär ikilenji adamyň ýanyna. İkilenji saçsız adamyň ýanyna bardyr ýanky perişte. Şu gurrun Resulullah Aleyhisselam, İmam Bukhari, İmam Müslim muttafaqun aleyh hadisa. Ýanky saçy ýok adamyň ýanyna baryp perişte ona aýdypdyr, sen näme zady gawwarýan? Ol aýdypdyr, ay şu bir wagtda ýaşlyk wagtymda da saçlarym matdy diýipdir. Ay bir elim bilen halan ziremde goýaýatdym. Şu saçym maňa bolasa diýipdir. Şu saç ýok. Bolýa diýipdir, elini çekýär, saçy şo ýunçaky halyan formasyna ýanky Beni İsrail'in adamy, saçsız adamyň saçlary
Gögörýä saçymyň bolýa. Sen näme halayan dünýeden nipdir oňa? O da ýetdir, aýş men sygyry gawurýan nipdir. Kän bir sygyrym bolasa dipdir. Maňa da bir sygyr, inni bogoz sygyrdan maňa bir däne ýanky ewüne goýýa. Barýa kör adamyň ýanyna. Sen näme isleýäň diýe. Ol adam aýpdyr, aý belli daşy gara gözüm bolasa dipdir, şu bir oglallamy bir döwrekdaşym, şu bir dünýäň awadallaryny bir gözüm bilen göräsem. Elinçekge göz açılıpdyr ýanky. Sen dünýeden näme halaýan? Aý bir dawarçyk men gawurýan dipdir. Maňa da ýanky dawar ýanky berýär perişte. Şol dogasy bilen Hudaý Taala kabul edäkadany berýär. Bulardan näçe ýyl üstünden geçýär. Ol deslapka adam, düýe alan adam düýesi bu oy tokollarda doldurypdyr, düýesi köpelipdir. Sygyr verilen mıngda sygyrlar köpelipdir. Goýun verilen dawar mıngda da köpelipdir. Hudaý Taala indi imtihan wagty gelýär. Ýankyny periştäni iyi beripdir adamyň şekilini. Her gaýsyna da şu ewünçäki garyp ýagdaýyndaky şekilini daqadan iyi beripdir. Ýanky perişte deslap ol innam ala bolan adamyň ýanyna innam ala bol perişte gelipdir. Özi eýni şol ewünçäki adamyň şekilini şoň dertleri bilen gelipdir. Ay mene bir musafir adam dipdir, sana yolum düşdi, senne tüveleme bir mal garalı da senne kän molmolla dipdir. Men bir garyp adam şu zirede ýagdaýym, maňa bir kömek edasaň dipdir. Ol kömek etýän ýerlem kän aňrakda gez dipdir ol adam. Kömek etmäne ýerle kän sen aňrakda gez. Onu ol perişte adamyň şekiline bolup duran oňa dipdir. Sen özüň maňa hewere tanyş gelýäň deşi dipdir. Sen özüň şol ewünçä innam ala adam demş menki ýalşy dertleň matdy. Sen näme şol adam dipdir. Saňa dem dogaýdylakadan şu zatla berildi dipdir. Ol adam aýpdyr, "Bula ýok, sen dogalaň bilen näme bula? Hemmesi men atalamdan ýetdi dipdir da. Bula hemmesi maňa atamdan ýeten zatla dipdir." Ýanky perişte doga etdir. "In kunta kâziben fesayyarakallahu ila ma kunt." Ay sen eger yalan alýan bolsaň, Hudaý seni şu ewünçäki günüňe eltsin sen dipdir. Dogas kabul bolakadan tamam düýeli bir tarapdan ölmäni durupdyr. Ýanky adamyň da özü ewünçäki ahalalygyna şu ewünçäki derdine urilipdir. Gitýän ol ikilenjiýege saçsyz adamyň ýanyna eýni şu ewünçäki öz şekiline bolup bir perişte saçsyz bolakadan myň ýanyna barýar. Ay mene bir musafir adam şu ýolda galypdyn. Şi sagyrly da senki bolmaly. Şun men bir maňa da bir böleginden soň bersene diýe. Onda ol adam aýpdyr, aňrakda gezmen berilýän ýerler känmiň dipdir. Hey sen özüň tanyş görünýäň, sen özüň diýetdiňmi, men şeklimde, men suratymda bolakadany sen ewünçä şeýle bolup, men garşymda durmadyňmy? Sen kim bolýaň? Bu men atalamdan ýetdi diýe. Ay sen yalan alýan bolsaň, Allah sen öňkü günüňe ewursin diýe. Meň de dogas kabul edýär, tamam sygyrly bir tarapdan gyrylýar, ba adamda saç zady düşýär, ewünçäki şekiline bolup durýar. Indi kör adama barpdyr. Maňa aýdypdyr, ay meneşi öz gözle kör bolakadany şu her kimiň öz ýagdaýyny Hudaý Taala beripdir da. Gözle kör bolakadany ýanky barýa mene bir gözümde görenak, mende bir ýolda galyp duran, şu dawarly da eger sesler gelýär, senki bolsa maňa bir kömek edasaň, bir kör adam aýdypdyr, indi göz açylan adam, bir malyň eýesi bolup duran adam. Ay hoş geldiň dipdir. Bir derdim ben özüm çekdim ha dipdir. Eýni sen ýaly ozal menne şeýletdim dipdir. Sen nägat gerek bolsa bir tarafından saýlaýly, deň böleşmeli bolsa deň böleşeýli. Bulan hemmesini Allah berdi maňa, Allah ýolyna menne çykarýan bular dipdir. Ol perişte aýdypdyr, sakla hemmesini özüňe dipdir. Fe innema ubtulitum, siz imtihan edildiňiz dipdir. Siz üç adam etdiňiz, siz üçüňiz imtihan edildiňiz. Fakat radiyallahu ank. Allah senden razi bolly. Hudaý sana öňküden beter bereket berýär dipdir. Sen malyň dursun, emma wasaqita ala sahibeyk. Ol sen iki däne ýoldaşlaryň Allah gahar geldi dipdir. Olaň tamam beren zatlaryň Allah ally. Näme dip? Nygmatyň, forsatyň gadryny bilmedile ola dipdir. Şun Resulullah aleyhisselam aýtýar näme? Nygmat ey ýaş dostlar. Nygmat bizlerde kän naşmat we el aýaň salim diýeniň etýär. Şu nygmat da Hudaý Taala sana şun beripdir. Sen şu nygmaty Allah'a çokunmasaň, Allah'a ýykylmasaň, ýani şu nygmaty Hudaýyň aleyhine istifade etýär. Sana Hudaý Taala mal beripdir. Sen Hudaý ýoluna sarf etmeseň, sen bu nygmatdan istifade edip bilen ak.
can saglyk beripdir, ömür beripdir Hudaý Taala. Ömür geçip barýa. Allah ýolunda sen sogap kazanmasaň, sen muny Allah'ın beren nygmatyň dogry ýoluna istifade eden ak bolýar. Şun Rasulullah aleyhisselam aýtdy, nygmaty her gaýsyny gadryny bilmek gerekdi. Hudaý ezafadan berer ýaly. Hulasa bir mowzun jembendi etsem, Handak jeňinde Rasulullah aleyhisselamyň ikindi namazy geçýär. Hazrat Ömer gelip kafirlere söýüp başlapdyr. İkindi namazlaryň hemmesine gaýym duraýlyň, hassa ikindi namaz. İkindi namazy illen gitýän adam, ikindi namazyny geçirýän adam goýa tamamy içerisini, tamamy malyny sıfırlyp şol adamdan alynan ýalyr diýip Rasulullah aleyhisselam aýtdy. Hudaý tebarek we taala hemmemizi ahiret manevi hesaretleri ellen vermeklikten Allah hemmemiz gorysyny inşallah. Ötellen ruhsat bolar ýaly eserde daşarda kulak asalla badyr. Hassasiyet tarzan doganymyz hemmemizin de umidwarlymyz badyr inşallah. Bir elhem 3 ihlas okuyakydan tagzirlara doga etdirers okuyberin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.